Bismillah. İlk bilen dostlar hemmejäňize assalamu alaykum. Men Balşoy. Bugünkü täzeligimiz elbetde adından belli bolşýar. Dur çeşmenin her bir damja suwy çeşmeden alınýar. Elbetde tebigatyň suwuny çeýniseňiz, ýagny bir arassa, has arassa, gatarassa suw çeýniseňiz, dur çeşme siziň hyzmatyňyzda. Dur çeşme firmamyz öz hyzmatlaryny hasam ýokarlandyrdy. Bu gedekki täzeliginde näme? İslam baklaşkanyzy size çalyşyp bermek mut. Şol 10 ýaşmadyň içinde siz bir baklaşyk 10 ýaşmada 20 litre. Onun daşarym her alan suwunyň gapdary bilen şolar ýalyk talon berilýär. Bilet hökmünde şonu üýşürdiňizçe sowatlamyz köpelýär. Sowatlamyz hem ba aksiýa. Sowatlamyzyň iň pesi mut çalçykdan başlap telewizor, telefona çenli. Kän sowatlamyz bar. Bu sowatlamyzyň wagty ýylyň ahyryna çenli. Şoň üçin arkaýyn jaňlaşyp bilýäňiz aşakda nomerlerini belleýän. Arkaýyn jaňadan dur çeşme size garaşýar. Jaňadan bolýarmy?